Bismillahirrahmanirrahim. Sasanylaň bir Hormuzan diýen patyşasy barmyşdyk. Taryh okyjylaryň hemmesi bilýändir. Sasanylaň Hormuzan diýen bir patyşasy barmyşdyk, Ähwazda hökümet etýänmişdik. Hezreti Emirül Mu'minin Omar razyýallahu anh zamanynda Ähwaz feth bolýar. Ýagny Omar gaýtýar Medineden, Ähwazy feth etýär. Bu Hormuzan diýen patyşa hem esir bolupdyr, muny eltip Hezreti Omaryň ýanyna tehwil beripdirler. Hezreti Omar oňa aýdypdyr, Eger iman getiresiň gelýän bolsa, iman getir, musulman bol, ýogsam öldürjek diýýär. Hormuzan näme diýýär? Eger öldüresiň gelýän bolsa, öldüräge, ýöne maňa öňçäk ilki öldürmäkäň bir liwan suw ber, suwsaýan diýýär. Hezret Omar destur berýär, oňa suw berýärler. Emma Hormuzan suwly liwan elini el titräp dur, içip bilmän dur. Şaýat içip durka öldürsinler. Hezret Omar näme diýýär? Hezret Omar mert, daýaw Hezret Omar. Hezret Omar şeýtan galyp bolup bilmedi Hezret Omarga. Hezret Omar näme diýýär? Men diýýär, Hudaý bilen äht etýän, ne seň bilen diýýär. Hudaý bilen äht etýän diýýär. Eger şu suw liwan, şu bir liwan suwuny içmeseň men seni öldürjek däl diýýär. Hatyrjem bol diýýär. Şeý diýende Hormuzan-da patyşa adam, akylly adam, käfir-de bolsa, eýýäm pursatdan istifada etýär, elindäki liwany ýere berýär birden. Liwan döwülýär, suw pytaraýar, dökülýär. Indi suw içip boljak ýa. Emirül Mu'minin-de näme diýdi, men içmeseň öldürmen diýip Hudaý bilen äht etýän diýdi. Geliň näme etmeli? Hezret Omar we ýanyndaky wezirler heýran galýar näme etmelidigine. Hezret Eli ýanynda duranmyşdyk. Hezret Eli Hezret Omara aýtýar, Eli näme etmeli bolýar muňa diýýär. Hezret Eli akylly adam. Omar diýýär, indi öldürip bilmeýän diýýär. Şonuň sen sebäbi näme sen Hudaý bilen äht etdiň diýýär. Hudaý bilen äht etdiň şo suw içmeseň öldürjekkä diýdim diýýär. Bu suwda indi içip boljakka ýygnap boljakka döküldi diýýär. Sen ýöne muňa diýýär jerime ura diýýär. Emma Hormuzan Hezret Omaryň bu forum ähdine duranlygyny, durşuny görüp-de, çyn duşmanynyň ganyndan geçýär, emma ähdini pozmaýar, bu ämelden gaty heýran galyp, şo taýda seždä gidip, keleme-şahadat aýdyp musulman bolýar. Hemme ýaranlar-da musulman bolýar. Bir ähde duranlygy derekli bir adamyň, bir ähde duranlygy derekli bir leşger iki gan döküpdile, öňünde durupdylar, şödür şu musulman bolýar. Emma musulman doganlar, şu bir nemune ähtdir ki mu'minleň hekaýaty şunjüre bolmaly. Be Hezret Omar ýaly adamlar dünýäniň lezzetini şu bir ähde durmaklykda bilýämişkler. Duşmany öldürmeklik olaň ýanyna lezzeti ýokmuşdyk musulman doganlar. Ähde durmak lezzeti barmyşdyr. O derekli ulamalar aýtýar, musulman doganlar, wakan bir geň zat aýtýarlar. Post-demagam ynsany ynsanyýet ahlakdan aýryp diýýär, gorgow sek sypata gedirip darrende etýändir diýýär. Megerinke şol mugama ýeten adamyň Omar ýanak zerfiýeti bolmasa diýýär. Musulman doganlar, zerfiýet gerek bu zatlara. Elindedi, her näme nirse edip bilýärdi. Emma oň zerfiýeti imanyýeti ähdini pozmaklyga ejaze bermedi. Pes musulman doganlar, biziň hoş wagtymyz uly begenmeli zadymyzyň biri ähdimize wepa edemizde bolmaly. Heý bir habardar bolaýlyň musulman doganlar. Hezret Ebu Siddik öz sözünde ýene bir hoşlugy näme diýdi? Beýdeki adamlaryň hakyny raýat etmeklikde diýdi. Raýatul hukuky. Raýatul hukuk musulman doganlar, raýatul hukuky habardar bolaýlyň. Ýagny eger musulmanlaryň haklaryny raýat edip bilseň begenmeli zat. Musulman doganlar, soňurrak gelenler, şu jelesämiziň mowzugy nämedi? Biz nämä begenmeli? Musulman adamyň meýary begenmekligi näme? Ölçegi näme? Nämä narahat bolmaly? Şony aýdyp barýardyk. Hezreti Ebu Bekr Siddik üç zat diýdi. Biri ähdiňe wefa edeniňe begenmeli diýdi we ikilenjisi raýatul hukuk diýdi. Musulman doganlar, Hakkyn-näs diýdigi, merdime has bolan haklar diýdigi. Hakkyn-näsi riaýat etmek diýdigi fakat merdimiň malyny iýmekden saklanmak diýdigi däl. Fakat iliň malyny ogurlap iýmek ýa aldap iýmek däldir musulman doganlar. Belki kän zatlarda hakkyn-näs bardyr. Hatda çörege nobat durmakda-da hakkyn-näs bardyr. Ýaga nobat durmakda-da hakkyn-näs bardyr. Her bir zady ki nobata görä berilýän bolsa şonda hakkyn näs bardyr musulman doganlar. Hemme halk nobata du, sen baryp bir nobat alyp gaýtsaň senden öňçäk baranlara ýetmese derwaky sen olaň haklaryny iýersiň we bulardan juda başga hakkyn näs musulman doganlar kändir hewara. Hatda inki. Karmentleriň, döwletiň kanunyny kabul edip-de karment bolan adamlaryň wagty-da hakkun-näsdir. Burta bir karmentle bar, wagtdan iýýärler, şo wagtda nefil namaz okaýarlar. Wagtdan iýýärler, şol wagtda tesbih sanaýarlar. Wagtdan iýýärler, şo wagtda zikri Huda etýärler. Musulman doganlar bu zat hiç muňa dogry däldir. Şaýat bir topar adamlar gülsünler, bu aýdylyp duran zatlar hiç zat diýsinler. Emma kyýamatda peýamy merg, Hudaý tebarek we tealanyň huzuryna baryp, eger bir saniýany nahak günäsden iýen bolsaň jogap bermelidir musulman doganlar. Döwlete Jemhuriýe Islami Iran her kime her karmende näçe wagt beren bolsa hak günäsdir musulman doganlar. Bir dagyga giç baran bolsaň eger ozr müwejjehiň bolmasa Hudaý tebarek we tealanyň huzurynda jogap bermelidir. Hiç gürrüň ýokdur. Hatda az küçekterin karment bigir ta balaterin karment fark etmeýär. Merdumdan aýlyk alýar, pul işlejek diýip musulman doganlar. Eger bir lähzede iýen bolsa, tut başdan tä aýaga gelýänçä, kyýamat tebirgildir. Bize jogap bermeli däldir. Şaýat bizi def etsinler, bizi kepletmesinler. Emma Rabbul Izzeh bolup duran Allahu Tebareke we Taalaga jogap bermelidir musulman doganlar. Hakkun näs diýip şuňa aýtýar Allah. He ora habardar bolaýlyň. Abraý dökmek hem hakkun näsdir. Belkem maly hakkun näsden güýçlüdir musulman doganlar. Yllaty näme diýip. Mal makamyna abraý derekli islenýär. Abraý dökülenden soňam mal makamyň näme peýdasy bar? He ora habardar bolaýlyň. Merduň abraýyny dökmäýliň. Kyýamat güni soraljak zatlaryň biri şu hakkun näsdir we gaty sagtyry edilýän isga şu isgadyr musulman doganlar. Ýagny kyýamatda isga kän. Iňki gawy isga, şahs diri edilýän isga hakkun-näs soralýan isgadyr musulman doganlar. Eger şonda kamyl jogap bermeseň galanyň peýdasy ýok. Hadys şerifde gelýär, Men setere muslimen seterehullahu fid-dünýä wal-ahireh. Ýagny her bir mu'min adamynyň biri aýbyny örtse Hudaý tebarek we taala oň kyýamatda roswa etmer aýbyny örter diýýär. Ne gazap olakan zat musulman doganlar. Hakkun nas, şundur Allahu tebarek we teala erziş goýýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.